Salam dinleyici. Şu videoda men türkmen dille nädip YouTube'a video yüklemek barada aytyp berjek. Pedaly tapmaňyz mümkin. An göreli. Men OBS ýakdym we OBS'da häzir düşündirjek nädip muman şul prosesi geçýän. Kakras taki men şu at bir videony yüklejek bolup gördüm. Video yüklemäkem videoda timestamp we description, title description bardyp kiritmeli. Title description'da men chapter'lar goýjak. Chapter diýilen zat ol mysal üçin şuýda content girip bir videony açsak, soňky videony açsak, şularda chapters diýilen. Chapters döredäňizde videoda belli bir bölekler döreýär şularda. Exercise 1, framework, chapterlara bölsek biz adamlara düşünükli ýagdaýda her saçın videonun bölümünü çıkarıp bilýär. We adamlar aha şu videoda şu jagaş bölüminde belli bir zat bar diýip geçdiler diýär. Şonu etmek üçin men AI ulanýan, onuň üçin ChatGPT ulanyp bolýar, Claude ulanyp bolýar, Gemini ulanyp bolýar, tapagy ýok. Aňtaçy. Onu etmek üçin başda subtitr çıkarmaly, transcription çıkarmaly. Transcription bolsa videodaky audio tekst görnüşi subtitr çıkarýar. Edge scribe diýip bir repositori bar. Ýa-ni alyp bilersiňiz we barlap bilersiňiz. Şoň Edge scribe näşde Edge scribe GitHub'da dur. Bärik girip şu repositoridan özüňize çekip nastroyk edip bilersiňiz. Edge scribe klon edip barlap öz kompýuteriňizde transcription edip bolýar. Bolmasa Eleven Labs ýa-da Turbo Scribe barlap bilersiňiz. Ýöne bärde limit bar, 30 minutluk videony transcribe edip bolýar. Bolýar, dowam edelim. Ine bizde transcription bar. Transcription aldyk, ýa-ni subtitr görnüşde men kopya etdim. Ne bärde audio sam edit diýen. Her minuty sekundany men aldym. Näme zatlary gurrun edilen bolsa, şu ýerde aldym. Endi men şunu alyp Claude'a berýän. Ediýän ol bolsa Claude alyp men uje belli bir edilen transkripsiýaň YouTube descriptiony bar. Ine şu ýerde mysal üçin mende bir belli bir goýulan chapterlar bar. Ýöne men şu chapterlary update etmeli bolýan. Täze men bir açyk videony ütgetdim. Käbir ýerler pozdum, goşdum. Şoň täzäpli minutlar süýşüpdir. Şu süýşen minutlary kompensasiýa etmek üçin häzir bir açyk şol Claude'a kamçylyk işledeli. Biz häzir videony yüklemizde YouTube'a posteryň videosyny videoň posteryny ýazyp goýmaly bolýar. Suratyny AI berip ýasatyp bilýäňiz, bolmasa öz brandingiz ulanyp öz suratyňyzy ýasatyp bilersiňiz. We menem öňden alyp şunýalyk brandingler ýasap goýdum. Uje bir taýar brandingden goşup käbir ýa-ni dimensionlar goýup horizontal görnüşde surat döretdirdim. Transcribe etdi, hemde täze chapterlar döretip berdi bize. Ýa-ni ýarak köýnürler aýyrdy. Bir açyk olar süýşüripdir. AI Trust mysal üçin öň 7-13'dedi. Indi 7-8'e geçdi. We täze tekstim time boly görüp bolýar. Täze tekst reload, täze tekstim time. Şu ýerde AI bilen summarize etip koydum. Ondan zaranye şu Russian version ya da başka dillerim taýinlap koyup bilersiňiz. Edil şu ýerde linksleri goşup da edip taýinlap bilersiňiz. Indi wagty create geçeli. Upload videos, taýlaýas. Videomuz taýin edit görnüşini upload'un başlaýar. Indi bolsa ýanky tekst alýas. $, başlaýar ýoşuk bilen. Bula day 4. Bölümden day 4. Day 4.
textimiz hashtag var build with AI deepfakes ethics and security roundtable ayıraylı tagim can ethics and security just as is ayıraylı sebebi bizde hazır description'da em time bolar o text ne a frank round table diyor pagnale Qoştuk hashtaglarını qoştuk inni tags diýilen adam bar ýörüde tagsları comma separated etsek biz göni qoşup bilýäs tagleri hukman görnüşde bira bärik qoşaýyn build with the session serieslara so it's not made for kids diýär kids etdiňiz ol ýörüde YouTube kids'in içine girer olan o demek hakyky YouTube'da görünmez sizin videoňyz soň barsa berde no collaboration soň goşup görkezler berde community something paste etsek ýa-ni comma separated value daky textamyz geldi berik допустим berde bir açyk uzak bolupdyr kan uzak dady goşup bolany soň language caption certificate recording date ideas recording date 14 May location Afganistan gitti hemde science and technology diýip görünüpdir soňra cover image thumbnail aslında taýinlamasaňyz bolýar taýinlamasaňyz videoň içinde belli bir bölejigini snapshotlap goýup biler ýöne taýinlasaňyz hasam professional bolup biler inni onun için 32-ni alyat day May 14 diye berdi. Ştaýda ýür taýinlap goýanym ulanýan. Hemde şeýdibem taýinlap next'e geçeriz. Inni bilmeli zat ştaýda uploading gider haýyrak bolmagy mümkin. Haçan biz şunu diýnamyzdan soň intact background işläbersin save and close it ýaz. Uploading it durşup bıraçık garaşmaly bolýar. Haçan biz şunu diýnamyzdan soň bärik gelip her videoň öz languages section'a girip şu ýerde taýlan dilinizi saýlaýas. Mesela Russian language taýlap goýduk we şu ýerde terjime edilen görünüşini title description'ı hem de thumbnail'am goşup bilersiňiz. Aslında audionyny goşup bilýäňiz siz AI generated dubs'lary dinletdirmejek bolsaňyz özüňiz recording edip üstüne nalajenýa edip täze audio goşup bilersiňiz. Mümkinçilik bar. Yine bir goşmaly görkezmeli zat häzir. Şu videoda collaborator döretip bolýar. Mysal üçin şu videoda diňe bir jide-jidele yine bir başga bir gatnaşçy bardyr. İşçiň gatnaşan adam bardyr. We biz şonu kollaborasiýa edip hem on kanalyny hem biziň kanalymyzda görkezjek bolýas. Onuň üçin invite collaborator diýäs. Işlary channel ýazýar. Şun red point tem diýäs. Coworking. Allyk analitika görkezjek bolsaňyz bärsini check et ýaz. Create link. Şu linki red point'in işaretine kim administrator bolsa şoňa berýäs. Administrator şu linkin üstünden geçip kollaborasiýany accept etýär. Her gezek şuňarak hereket etmeli bolýar. Ya da etmeseňem kim gelse administrator öz account'un studio page'ine geçende bell icon'un ýanyna da çykar. Apavişeni çıkar collaboration kabul edecek mi diýip kabul etýär. Şondan soň şu video dostupny bolýar. Yani adamda. Şeýdibem biz biziň şuňarak videomuzy timelap goýas. Bolly, kendir kyndalyk ýok.
esasda öňden taýlanmak, videony kesişdirmek, sesini editingi gowy etmek, soňunda gorkajak zadymy, ýa-da aýdyn, videoň soňunda, skажем, end screen diýilen zat bar eken. Content'e geçeli. Mesela ýa-da next diýeriz. Şu ýerde end screen goşarys, cards goşarys. Biz berde nähil etdim men. End screen'a dapustim belli bir soňky ulunan end screen'den goýup berdim. Berde käbir goşmaça elementler goşup bolýar. Mesela üçin kanaly goşup bolýar. Skazalım red.tm diýäs. Şu coworking center space diýäs. Element allyk. Bu element tişirtde bolýar. İkisem görünür. Ya da bir playlist goşup bolýar. Mesela tutuş build with AI görüň diýip berde bir täze playlist goşup bilersiz. Save et diýäs. Bol end screen haçan laky video oturup baranna ýa-da gorkajak zatlaňyz. Hem de cards. Cards bolsa belli bir nokatda planda da reference etjek bolýar. Şu ýerde ýene goşmaça maglumaty plan ýa-da görüň diýip gorkajak diýseniz belli bir ýerde ýa-da bazal belli geçen batan şu dadyň videosyny görkezip bilýär. Men playlist goýýan şeýle. Playlist üstü bilen moş belli videolara mümkin görüp bilerler. Save. Quiz ulanamam. Hem de visibility public. Şu ýerde quality'ni görkezler. SD we HD quality. Aslında sizin videonuz izначально 4K bolsa, ondan hem güýçli quality'lary berdi görkezler. Men videom maksimalny HD quality'dir. Şoň sebäpli YouTube diňe şoň ikisini görkezýär. Bolly bir bir başga ütgüçlik zat ýok berdi. Soň initial check eder, copyright. Copyright strike näme üçin gelipler? Mesela siz videoňuzda belli bir adamyň aýdymy ulansaňyz we şu aýdym mesela üçin plança sekunddan köp ulanan bolsa gorkezipler strike. Copyright strike almajak bolmaly ýa-da şu copyright signallar almajak bolmaly. Şoň sebäpli çaraja ütgedilen görnüşde saat ulanjak bolan ýa-da saatyň speedini peseltip bolýar ýa-da tonyny ütgedip bolýar. Ya da aslında öýdüňiz bir sazy generate etip bilýäňiz AI üstü bilen. Näme gerek? Ya da low fiber ulansaňyz hiç bir problemi ýok. Community guidelines'a karşı hareket bolmasa hemen at gowy. Soň bolsa ýa elementleri check'e geçenizden soň visibility proverka etjek şu berde. Siz aýtýaňyz ya da public etýäňiz. Premiere diýseňiz ýa Premiere 3 2 1 diýip Premiere görnüşde görkezler. Ya da belli bir wagtda Premiere goýup bolýar. Upload bolar diýip goýup bolýar. Soň kanalymyza ýazaňyz. Häzir saat 7-de video YouTube'da taýyn bolýar. Görüp bilersiňiz, siz öňden taýynlap goýdyňyz. Şu video çykmaly. Taýynladyňyz, save etdiňiz, schedule etdiňiz. Belli bir wagtda siziň videoňyz çykar we hemme adamlara görünür. Ine edilşler ýalyk kıyın däl görnüşde biz videomuzy YouTube'a goýup bilýäs. YouTube platforma ören güýçli diýsem şunýarak videolar üçin uzak görnüşli videolar üçin horizontal videolar görnüş üçin diňe bir short stat däl образовательный videolar üçin ören pedali we güýçli platforma şoň üçin ulanmaga maslahat berýän. Sağ olun.